Türkmenabadyň ýokary okul jaýynda studentler mugallimlaryň özlerini kemsetmelere sebäp edýänligini, ruhy we fiziki zorlugy ýol berýänligini aýdarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Seyit Nazar Seydi adyndaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutynyň birnäçe studenti bilen söhbetdeş bolup ýagdaýy anyklady. Mugallim ýygyderlik kemsedýär, gyýgyryp basyş edýär we käbir ýagdaýlarda urýar studentleriň ýolbaşçylary edýän arzulary netijesiz galýar diýip studentlaryň biri 28 martda gurrun berdi. Institutda okuyan studentler babatynda birnäçe ýyldan beri psikologik basyş we fiziki jada ýaly ýagdaýlar dowam edip gelýär diýip studentler mugallimyň sapak wagtynda studentler bilen görek gepleşýänligini we olaryň mertebesini peseldiýän sözleri ulanýanlygyny gurrun berdiler. Muallim käwagt baryňyzam tupoy, sizi diňe meýdana çykaryp ýerdepdirmeli. Ataňyzyň puly kän bolany üçin okuwa girdik diýip diňe san bolup ýörsüňiz. Diýip studentlaryň gene biri mugallimyny çetirledi. Mugallimyň gyzlara da oglanlara da tapawut goýman berk daraýanlygyny aýdan ýaşlar olary sapak wagtynda dik durup goýanlygyny, gyýgyrýanlygyny, kemsedýänligini we käte urýanlygyny aýdarlar. Azatlyk bilen gürleşen studentler mugallimyň oglan studentlary aýratynlykda otagda saklap, olary urýanlygyny öňe sürdiler. Mugallim oglanlary otagyna gabap aýagyň aşagyna biline ukaska taýagy bilen urýardy. Men sizi adam ederni yer çeken topoylar diýerdi diýip studentlaryň ýene biri gurrun berdi. Ýokary okul jaýynyň studentleriniň howpsuzlyk aradalary sebäpli anonimlik şertinde beren maglumatlaryna görä şeýle ýagdaý hususanda Tebigat bilimleri fakultetinde birnäçe ýyl bäri dowam edýär. Emma edaranyň ýolbaşçylarynyň ünsüni çekmeýär. Studentleriň birnäçesi şol bir mugallimyň adyny agzadylar. Azatlyk radiosy mugallimyň özü bilen gepleşip bolmanlygy sebäpli onuň adyny efirde tutmakdan saklanýar. Studentleriň bellemegine görä mugallimyň özüni alyp barşy baradaky nägilelikler fakultetiň ýolbaşçylaryna getirilipdir. Emma arzular diňlenmändir. Kafedra müdürine dekana ýüz tutduk. Ýöne biziň sözümize kulak asmagyň ýerine muallimiň kimçiligini tapar ýaly kimsiz diýen manydaky jogap berdiler. Diýip ýene bir student gurrun berdi. Şeýle-de studentler ýokary okul jaýynyň ýolbaşçylaryna şol sanda rektora ýa-da terbiýeçilik işler boýunça orunbasaryna ýüz tutmagyň kyndygyny belläp, administrasiýanyň işgärleri arz bilen gelenleri kabul etmek islemýärler, tersine kemsedip gowýarlar diýerler. Bir student ýagdaý barada şeýle gurrun berdi. Glavny zdaniýadan girip rektora ýüz tutjak diýsen, administrasiýada işleýänler bar gümüňi çek şutaýdan, kän gurulma diýip gup göýberýärler. Bizi halis kul hatarynda görýärler. Azatlyk radiosy Seyit Nazar Seydi adyndaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik instituty bilen habarlaşmagy we studentleriň gurrun beren ýagdaýlary barada resmi tesbir almagy tynanşdy. Okul jaýynyň web saytynda görkezelen telefon nomeri edilen jaňlara jogap berilmedi. Redaksiýanyň uradan e-mailine hem entek jogap bolmady. Studentler öz hukugyny goramak üçin kanun goraýjy daralara ýüz tutmaga da çekinýänligini aýdarlar. Olaryň sözlerine görä ýokary okul jaýynda para berip giren ýaşlaryň en çemeti bolan soň olar okuwdan çykmakdan gorkýarlar. Köp talip para berip okuwga girdi. Şonuň üçin bahana tapyp okuwdan çykararlar diýen gorku bar. Olar enatalarynyň beren 10 miňlerçe dollar puly boşuna gider diýip howatyrlanýarlar. Sistema hem şu gorkudan peýdalanýar. Dip student öz pikirini mälim etdi. Şeýle-de studentler aýratynda okuwda öňe saýlanýan ýa-da öz pikirini açyk aýdan ýaşlara garşy ruhy basyşyň has güýçli bolýanlygyny belläýärler. Olar mugallimlaryň şeýle talepleri psikologik taýdan basyp özüne tabin etmäge tynanşýanlygyny belläýärler. Studentler bu ýagdaýyň diňe tertip düzgün meselesi däl-de eýsem ýokary okul jaýynyň içinde zorlugyň kanunlaşdyrylmagynyň bir bölegi diýip hasap edýärler. Biz şikaýetimizi nirede aýtjagymyzy bilemzok, biz adam biz gul däl diýip studentler belläýär. Olar öz problemasy Azatlyk radiosunda eşitdirilse çäre görülüp başlanjagyna umyt baglaýarlar. Şeýle ýagdaýlar Türkmenistanyň ýokary okul jaýlarynda studentleriň daş keşbine, egin eşigine we hatda okuwdan boş wagtyny geçirişine gözükçülük edilmeginiň arasynda ýüze çykýar. Studentler okuw wagtynda köpçülikliň çäreleri hem mejburi görnüşde çekilýärler. Goňşy Irandaky dartgynly ýagdaýlaryň fonunda dünýädäki newit gaz aladalarynyň
ýokarlanmagy bilen türkmen häkimiýetleriniň derhal Xitay hyzmatdaşlygyny ýokarlandyrıp ýurt içindäki asudasman we şahsiýet kultu propagandasyny güýçlendirmegi ýylar arasyndaky nägili gaharly urrunlaryň has köpelmegine getirýär diýip Azatlygyň çeşmeleri habar berýär. Türkmenistany 30 ýyldan gowrak wagt bäri dowam etdirilýän şahsiýet kultu wagty ýylaty halis eden ykdysady kynçylyklar we işli okuly adamlaryň ýakasyny goýbermeýän mejbur çäreler adamlarda türkmen döwletiniň we rejiminiň düýp maksady näme diýen temadaky diskussiýalaryň we pikir alışmalaryň barhakkan döremegine getirýär diýip biri-birinden habarsyz çeşmeler habar berýär. Habarçylarymyz bilen gurrundaş bolan yerli intelligensiya wekilleri, ykdysady we syýasy bilermenler bu sowaly soňky bir aýyň dowamyna öňkü ýyllardaky garanyny has köp eşitdenliklerini we onuň özlerini köp pikirlenmäge mejbur edenligini aýtdylar. Söz metbuat azatlygynyň berk gysylmagy ekspertleriň öz pikirini aýtjak adamlaryň azalmagyna getirjek ýaly. Ýöne soňky aýlarda pikiri aýdýan adamlary dinläp ýapyklygyň ýyl içinde has köp ekspert döredýändigini, durmuş kynçylyklarynyň adamlary jogap gözlemäge itekleýändigini görýärin. Diýip bir ykdysatçy aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, türkmen döwletiniň we rejiminiň düýp maksady ýurtda ykdysadyýety ýa-da maliýe ulgamyny hiç bolmasa rejimiň özüni ösdürmek ýa-da utgaşdyrmak dälýän adamlar görnötin köpelli. Bu pikirdäki adamlar hökümet şahsiýet kultuny ýapyşyp, ýapyklyk we ýasama bagtyarlyk propagandasyny dowam etdirmekden başga da ukuyuply dälýärler. Mundan 25-30 ýyl öň türkmen häkimetleriniň üzüňölük ýapyklyk syýasaty ýazybyň şahsiýet kulty ilkinji prezidentiň rejimini saklap galmagyň guraly hökmünde ulandylan bolsa, Berdimuhamedowlaryň şahsiýet kulty hasta kiçi Berdimuhamedowyň ýylatyň hiç bir meselesini agzamazlygy rejimiň düýp maksadynyň diňe üzüňölük göz çykkynç şahsiýet kulty we akla sygmajak ýalan bagtyarlyk bolup durýandygyny işaret edýär. Diýip yerli intelligensiya wekili öz pikirini aýtdy. Bu pikir bilen aýry-aýrylykda gurlaşan ykdysatçylar hem aralaşdy. Dogrusy öňler türkmen häkimetleriniň maksady ogurlyk, korrupsiýa edenetdilik bolup, şol maksada ýetmek üçin ýasama bagtyarlyk propagandasy, şahsiýet kulty we üzüňölük syýasaty ulanylýar diýen düşünje ýörgünlüdi. Emma türkmen häkimetleriniň soňky geosiýasy aladalaryň we ykdysady kynçylyklaryň fonundaky hereketleri ýylatyň derwaýet meselelerini düýpden gozgamazlygy, synçylarda şahsiýet kulturynyň üzüňölügiň we da asman propagandasynyň gural dälde ýeketek maksat we mani bolup durýanlygy baradaky garaýşlary döretdi. Diýip habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan ykdysatçy aýtdy. Onuň sözlerine görä, türkmen rejiminiň soňky hereketleri dünýäniň beýleki diýdim zor, totalitar we awtoritar rejimleriniň fonunda hem akla sygmajak we eksentrik bolup görünýär. Dünýäniň Demirgal, Koreýa, Sudan, Kuba ýaly ýapyk döwletler hem öz rejimleriniň ömrüni uzaltmak üçin käbir ykdysady we sosial reformalary durmuşa geçirmäge çalışýar. Olar koronavirus pandemiýasy, energiýa we azyk ýetmezçiligi meseleleri boýunça BMK-nyň degişli gullukları bilen nähilem bolsa açaçan we durmuş reallyklaryny boyun alýan terzde gepleşik geçirýär diýip Azatlyk bilen gurlaşan Aşgabatly ykdysatçy aýtdy. Onuň pikirçe rejimler şeýdip nähilem bolsa öz ömrüni uzaltmaga, şol wagtda bir kanun baýlyk toplamagy dowam etdirmäge çalışýarlar. Emma türkmen häkimiýetlerine hatda şol öňden görjülik hem ýok bolarly. Sebitleriň birine ýaşaýan ykdysatçynyň pikirine görä, türkmen häkimiýetleriniň hakyky durmuşdan dowalýan ýaly özüňöleşmegi olary dünýäniň beýleki newit gaza baý, awtoritar rejimlerinden düýp götür tapawutlandyrýar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump özüniň Iranyň nebitini almak isleýändigini, mümkin bolsa hark adasyny hem ele geçirmegi göz öňünde tutýandygyny aýtdy. Şol bir wagtda ol Washingtonyň Iran bilen gepleşiklerinde ören gowy ilerleýändigini we paraxçylyk lalasygynyň ýakyn wagtda gazanyljagyna ören ynamladygyny belledi.
Tehrana garşy haýwatlar bilen paraqçylyk lalasygynyň mümkinçiliginiň utgaşmagy 29 martda giýislik Financial Times nesirinde çap edilen söhbetdeşlikde şeýle hem ondan bir sagat soň Air Force One uçurunda jurnalistler bilen eden gurrununda beýan edildi. Trump jurnalistlere İran bilen alınıp barılan gepleşiklerde öňe gidişligiň bardygyny aýdyp, olaryň paýhasly ýol başçylary bilen göni we göni däl görnüşde geçirilendigini öňe sürdi. Şeýle hem ol dünýäniň newit we tebigat üçinçiliginiň takminan 20 göterüminiň geçýän möhüm suw ýolu bolan Ormuz boğazyny Tehranyň bölükligini açýandygyny aýtdy. Ol İranyň ýol başçylarynyň gepleşikleriň alınıp barılandygyny inkar edýän mahaly, özünün İran bilen göni gepleşikler diýeniniň jikme-jikliklerini aýan etmedi. Tehran özünün Pakistany araçylar arkaly getirilen 15 maddalyk Amerikan paraqçylyk mailnamasyny alandygyny, oňa göz aýlandygyny we ret edendigini aýdypdy. Trump şeýle We're doing extremely well in that negotiation, but you never know with Iran. Biz şol gepleşiklerde ören gowy ilerleýär. Ýöne İran bilen hiç açan anyk bilip bolanok. Sebäbi biz olar bilen gepleşik geçirýär. Soňra bolsa hem işe olary partlatmaly bolýar. Käte bir 52 bombalaýjylar bilen ýa-da Tehranyň dünýä döwletleri şol sany Abbaşa, Russiýa we Hatay bilen baglaşan 2015-nji ýyllaky ýadra alalasygyny ýatyrmak arkaly. Ol sözünü dowam etdirip jurnalistlere şeýle beýan etdi. And we will probably, I think we'll make a deal with them. Meniň pikirimçe biz olar bilen alalasyk baglaşarys. Muňa ören ananýaryn. Ýöne baglaşmajagymyz hem mümkin. Ýöne biz eýýäm rejim çalşygyny başdan geçirdik. İranyň rejimi kül peýkun edildi, ýok edildi. Olaryň ählisi öli. Trump anyklaşdyrman häzirki ýol başçylaryň ören paýhasly bolandygyny hem belledi. Men İran boýunça alalasygy görýärm. Bu ýakyn wagtda bolup biler. Diýip ol aýtdy. Financial Times bilen söhbetdeşliginde Trump meniň ileri tutýan zadym newitini almak bolardy diýip ýagdaýy Venezuela bilen deňeşdirdi. Ol Amerikan güýçleriniň ýanwarda Nicolas Madurony tutuk edenden soň bu ýurduň newit pudogyny näwelli möhlete gözükçülük etmegi gözüňünde tutýandygyny aýdypdy. Size doğrusunu aýtsam, meniň iň görýän zadym İranyň newtini almak. Emma Abbaşadaky käbir akmak adamlar näme üçin beýle diýärsiň diýýärler. Ýöne olar akmak adamlar. Diýip Financial Times Trump'yň sözlerini getirdi. Belki biz hark adasyny alarys, belki de almarys. Biziň köp variantymyz bar. Diýip Trump İran newtiniň esasy bölегiniň ekspert edilýän merkezine salgylanyp aýtdy. Bu şol ýerde hark adasyny belli bir wagt galmalygymyz hem aňladar. Meniň pikirimçe olaryň hiç ýeli goransy ýok. Biz ony ören aňsat alyp bileriz. Diýip ol belledi. Trump İrana 6 aprel çelini möhlet berip Ormuz boğazyny açmagy we urşy tamamlajak lalasygy kabul etmegi, ýogsa da Amerikan zarbalarynyň onuň elektrik stansiýalaryna gönükdiriljakdygyny duýdurdy. Günüň dowamında Pakistan sühepdäniň içinde Islamabadda göni paraqçylyk gepleşiklerini geçirmek mümkinçiliginiň öwrenilýändigini aýtdy. Emma ýakyn gündogordaky zorluk we Washington bilen Tehranyň arasyndaky ýiti retorika gowşajagy meňzemedi. Washington hem Tehran hem teklip edilen paraqçylyk gepleşikleri barada tesbir bermedi. Sol bir wagtda ýakyn gündogorda pidalar we deperler azalmady. Dinç günlerinde İran tarapyndan gollanylýan Yemendäki Husi gozgulunçylary hem garşylyga goşulyp Israil tarap raketalary atdylar. Şolaryň arasynda 30 martda ýerden atylan 3-nji tapgyr hem bar. Bu wakalar Washingtonyň Irana garşy mümkin bolan gury ýer çözüş üçin taýýarlyk işlerini dowam etdirýän döwründe bolup geçýär. Sebäpde ýene müňlerçe Amerikan deňiz piýada iskerleri geldi. Şeýle de bolsa Amerikan resmiýetleri çözüş boýunça henüz hiç hili kararyň kabul edilmändigini aýtdylar. Amerika Israil bilen İranyň arasyndaky urus 5-nji hepdesine giren mahaly Amerika Israil howa zarbalarynda ýurduň öňkü ýol başçylary öldürilenden soň İrany ýol başçylyk edip biljek esasy şahslaryň biri hükmünde görülýän mejlis başlygy Mohammed Bager Galibow
Birleşen Ştatlary paraxçylyk barada söz açýarka gidilin ýagdaýda Guriýer hüjümini planlaşdyrmakda aýplady. İsrail resmiýetleriniň maglumatyna görä, İran 29 martda gyslyk Berseba şäherine raketa zarbasyny urup, azyndan 11 adamy yaralady. Zarbalaryň birinde şäheriň etegindäki hime zawodunda uly ýangyn döredi. İsrail'in goşuny özüniň 24 sagatlyk äňetmesinde 29 mart akşamyny çelini geçen 24 sagatyň dowamında Iranyň merkezi we günwatar bölüklerinde sol tanda Tehranda 140-dan gowrak howa zarbasynyň amala aşyrylandygyny aýtdy. Balistik raketa göýberilen meýdançylaryň, ammarlaryň we beýleki nysanaryň urulandygy aýdylýar. Bu aralykda Türkmenistanyň İran bilen terketleşen tebitlerindäki ýaşaýjylar goňsy ýurtdaky dowam edýän urus sebäpli öz ýaşaýan tebitlerinde ýangyn ýytynyň gelýändigini aýtdylar. Balkandaky habarçymyz Esen Guly bereket etraplarynda soňky hepdeler yanan plastmasa, çalym ýytyň ornaşandygyny belledi. Türkmenistanyň häkimetleri we döwletiň bir gözükçülük astyndaky mediasy goňsy Iranda dowam edýän urus, munyň energiýa bazarlaryna ýetirýän täsiri, seýledi ony soňlamak ugrunda alınıp barylýan tagallalar barada ilata maglumat bermeýärler.